Okuwçylar diňleň, şu görýäňiz mikroskop. Mikroskopun esasy maksady göze görünmeýän elementleri we bakteriýaları görmek üçin ýetlenen. Mikroskop esasy ilmde, himiýada däl, biologiýada da ulanýar. Söhbet tur ýeriňden. Yerinden tur çaltyrak. Ýatyp geçirdiň bar sapagy. Söhbet himik elementler aýyp bermaňa. Näçün mektebe taýýarlyksyz gelýär? Etmediňmi üý işlerini? Hiç adam bilen ok. Ýöne ýat geçirýän ustaýdy. Utanan okmy? Ýaşa ulana megdan ok. Saňa diýen, näme ýatyrsyň ertirden bäri? Oturasak. Ertirem ene taň gelsin ýanyma. Tapamyz dowam edýär okuwçylar. Mikroskopyň ýadyna ýoklar. Indi kitapymyzda mikroskopy iş üstüne de barlap gör. Bir saman dinsiman şu koy. Ýürege düşdüler o. Haynim. Oğlum. Gelsene bir. Otlap bersene. Ayş maşynyň garaýmasa ýagam başga derde de yaramdyk. Getir. Elindäki bir saklaýyn. Aram bir otlap koýwer. Açar açık durandır. Otla bilýändem. Bolly. Düşäy. Sagja bol. Tagryr kal. Näme ödediň igenip gelýän ho? Janyňda awırsagmy? Dünýäň ýükünü ýöküň çekýän ýaly bolup gelsin. Ruhuň belen tutorlar ho. Ayağım barattan dirar oğlum la. Çaltırak ulansam bolýar o. Niye ho? Ulansam üýt köşük dälnim. Ho. İýler aýtsaň şu ýaşyňa gelýär. Şonu arzu edip ber. Arzu etýän bolsalar bir ýere çat ulalaslar ýokdular. Owa diýeli ulallyňda. Näme derdiň? Onu ödüm bilerin ayağım. Näçe ýaşa barmak isleýän? Bolmany 20 ýaşla ayağım. Bolmany 20 ýaş. Hani görelen sen 20 ýaşda näme diýäkäň? Sen näçe ady oýma ayağım? Eýway. Ulan ýerdaýmy? Menin tem ýatýan öýdýän. Kabul ederler de nisip bolsa. Tagaman istek. Näme sargadyň? Çaýym uýmandyrsın. Hey dost, bu zatlar hiçlay. Bir zat tapdym men. Ady Special Group diye. Ferhat, Näme iş etýär olar? Türkiýe okuw etmäne ýardam berýär bular. Dinle Ferhat, birinji talibiň ýanyna başdan ayak maslahatçysy bolýan ekenler. Aeroportdan öňden çykýarlar özlerini. Garşalýarlar. Hawa garşalýarlar. Onuň okuw ýerleşmäne doly ýanyňda durup ýardam berýärler. Wagtlaýyn okuwçy üçin ýaşaýyş ruhsatnamasyny almany kömek edýän ekenler. Şu wagt sananlatlamyň hemmesi mugdy ekenler. Näme üniversitetler bar ýolunda? Duraýadyr, bolmaly şutaýda, bir minut. Ferhat, Aydın Üniversitesi, onun İstinye var, onun Gelişim Üniversitesi var, onun Medipol Üniversitesi var, ve Okan Üniversitesi var. Ve ýatdan çykyp durdyz, ejeň jaňatdy ýa-ni. Gelse aýlaýsyn nidi ýedina. Bolýar dost gyzyklansana dogry, men geldime. Howaja. Oğlum, oturdun mu sağama? Bilmeden edesimen belmedi bolin ala dediyanna oğlum. Şeydi, yıka taşlap gidecek mi ecem oğlum? Ya közün yat yurdu uğratmanı korkmasın. Oğlum, ala dedi realda yok. Special Group deyip bir topar var. Oğlum, ne mi diyem şimdi oğlum?
Gidip gelin sen hizmetinde bolýan ekerler. Okoy ýerýän çaňam ýanynda. Yerleştirýän ekerler. Ödem hizmetleri mugut. Aeroportdan amalýan ekerler. Hemme de öz boyuna çekýärler. Bolly alady der ýaldat ýok, arkaýyn bol. Bir vilayete giden ýalym dälle, oglumjan, ýat ýurtda ol. Orada sen alady etme. Oğlum, içen şeydip bir köşüştüre göre. Bugün muronunu ýürek öýe gele göre. Bolýa, sag bolaja bararym. Ece diýilýän adam iň gowy adam. Iň aradaşyl, iň bir edýät adam, ha? Dogry aýtýaňyz. Ejemjan gynanyp gidetmi ýelenok. Onda näme isleýän? Saltyrak wagtyny geçmemi isleýän. Ejemjan men ýoklumy öwrenşmäkä. Dolanyp geletmi ýeli. 65 ýylam geçäýse. Bu arzuwlaňam gowy. Wagt näme diýende de geçýär. Etaty portotdan ledet almak. Goý bu günlere mi atlama bolup gardy. O dogry aýtýaňyz. Egoy. Beh. Taksi. Vay oğlum, gelin mi sagaman? Gel oğlum, geç Ova oğlum, ece. sagaman, gelin mi bağlan? Ova. Vah kara dağım, boyuna dönöyin, gözüne dönöyin. 5 yılın ne edip geçenini bilmedim de. Hudaýa şükür, Ay geçenine geçýär şükür. ýa. Geçýär. Ova geçýär. Siz näle? Bol ýaly oğlum, bol Oturtun ýaly. onu sagaman. Aňarsy näli, gowmy hemmeler. Owa. Saňa dönöyin, boyuna dönöyin, syratyňa dönöyin oğlum. Geç oğlum şu taý, otur oly. Bir synaýyn seni. Aç olmadyň däme? Geden ýerlen gowma oğlumjan. Edenne şükür eje. Hemme zat gowy. Oğlumjan, gedi billiňinni. Inne çağam, nesip etse. Şu seni mi öýersem, onnoňa hemme zat gowy bolýa nesip bolsa. Ay indi öýrensegem bolýar eje. Gyz bam onnoň eje. Waq şo gyz wada. Gara sen otur, mene suratlaryny getireýinne. Eje birinji naharnan aýdyla. Nahar bersene birinji. Gyz soňurursa. Alo. Jigen pulun taýyn alyp gitjekmi? Ağam sen uğrada aytan ay gowy. Bole. Ben öýlen haçan getirjek. Bir munda. Ay bolýam, dowam edany. Gelsin videoyu düşmüş aile. Näme diýdim? Bir munda. Bir zaman alaýnam şunu. Alo. Öýde süýt ýok, süýt bilen çağalan pampersini getirsene. Şon üçin jaň etme maňa häzir özüm barýan. Maňa müýüzüne goýup durna o. Boram. Başla boram. Näme? Kim sana telefon verdi? Ben tün jaň etýän şu wagt işde otýan men. Näme çağırýan malýaňy? Jaňa daýma gaýdyp. Bir saman ulansalar iş baram mara. Bir saman şu wagtlar eşday. Bir saman geçday. Nirde goýdum aýonum? Bir ulansalarda bir ilişki waktyny daşlarym. Maňa ümtünlik gerek o. Maňa ümtünlik gerek o. Haçan arkaň ýaşap bolar garay. Oğlum, gowmy ýagdaýlaňy? Janyňyz sagmy? Näme jaň edýän olup biriňi de malyňda? Eýgilikmi? Menden habar tutuňa. Aktyklamy görürsün belýa. Sizi görürsün belýa. 6 ay oldy, biriňizden habar ýok. Men işlerde mätäşdäl. Sizi görürsün belýa. Ejeňiz ölenden soň biriňiz gelmediňiz, habarym tutuňda.
Kıydım da bir sesi buradayım. Kıydım. Otuyorsunuz mu sağıma? Neyme canıtsın iyisine cevap gelene. Yana ağına da ayttım. Ciğerine de yazdım. Birinizden haber yok. Hiçinizden haber yok. Balam ben işim olsa görürsün böyle, aktıklığımı görürsün böyle. Ben haş edeyim sizden, benden haber tutun. Arzuňa ýetdiň mi Tökbet? Men beýle bolar diýip arzu etmendim. Sen düşünýärmi? Şular ýaly bolar diýip arzu kelläme de gelenak. Arzu olmadım aktım. Sen arzu etdiň. Ine de taňa ümtümlük. Men yeka kaldım. Sen bir zada düşüne. Men bu çağları okudum. Ul oldum. En sonunda da yeka kaldım. Şey mi? Yeka kaldım. Bu zatlaryň barsaň sebäpkäri diňeten. Sen ýerine başga biri arzu etip bereneldir. Arzu sen etdiň. Hatırlan sen görýän. Sen arzu söyletdi. Çağalan öýleşikli bolan, istediň bakmyrak bolan, istediň ümtümlik istediň. Ine sen arzu şu. Senin müzikin doğru diyen de valla. Men nerede yanlışlık koyurdum ki? Onun ne? Öldün arıqlayıp. Bir yerde yanlışlık koyuyordur. Nerede yanlışlık koyurdum ki? Neylere olmalılar? Ina okuwçylar seredin. Bunun olmak üçin esasy, okuyup başarmagam gerek. Bunu doğru bilmeden mikroskop kullanışyny tertip bilmeden. Näetdi? Düşmekene. Bolýan atlara. Haynim. Gelsene bir. Otlap versene. Yok ağam yok. Yok. Öňňat näme gördüm ayağım yok. Yok gerekke. Ben şu at ovi. Endi ularasın gelmediyse. Salamu aleyküm dost. Aleyküm Gomy selam. adaylan. Sağ ol. İş yapıyorsun sağaman. Olmayadayla. Gel geç otur. Gel dost. Hizmet kulluk. Olmayadaylan yaxşymy? Yaxşı, gowy yerlere ma dost. Näme boldy? Ey biradowluk pulak sanyan dost. Näçelek? 50.000 manat. Oho. Näme beýran jumukdan diýer. Bulawutdan adynjak bolýam. Yok dost. Jim öýremizde biradajyk götürümni pul alypdym. Wagt bolup geçikdi. Götürmünüp barýa. Elimde 1 manat pul ýok. Gaýrat et dost. Şu ötörüm diýilýän zat gowy däl adam tandan çykarýar dost. Ana näňe halin çaňa gowy ýöne soň bir alan soň başlaýar. Kellardy. Sen aýtmasan ay dost. Bereýin dost.
Bereyin. Elim boş koyvermeyin. Töhwet balar otukulut var. Hava ber koyvererdi. Haydar. Hökman getirelim. Böyle dağım geçip beremok dost. Yönü götürme gerek değil. Şu duruşuna getirmem olya. Bor, sağ ol dost. Olya, sağ ol. Han, salamu aleyküm. Mümkün mü? Wa aleykümselam. Sağlıkmı, qowmy adalam. Yaxşı. Gelgeç rahat. Qowmy adaylar, qowmy işler. Ne eli adaylan, qowmy bergilenden çıktın mı? Yo'q, lay dost. Mena yine de battım. Ha, ne oldu? Yine biradowluk pul gerek boljak dost. Endi näme şu? Ejem üçün. Sağlıkmı, yaranokmy? Ay dost, yürek ağrısı gozgody. Hastahana salmasak bolanok. Näçerek? Başlanyş üçün 20-25 manat gerek dost. Elim boş koyvermeyin dost. Ecem orada kömek et. Eceğin gerekli adam. Töhwet balar berde oturandır. Barda alay Aydar nädir? Sağ ol dost. Qaytaran. Böyle dostum, sağ ol. Sağ ol dost. Sağman var. Önküyünü mevitiren oyntak. Salamu aleyküm. Waalaikumsalam qowmy. Assalamu alaykum Hanjan qownalar qowmuşlar. Sen sağlık mı dostum? Gel geç. Havada qowmay deňiz näýli? Awada soğuk dost, ýöne howasy gatryk şuwat. Şol işler bilen meni aspan bilen ogay. Ýan kyn tanaýanma? Ola men bir dostumla. Dostuňmy? Hawa, ha. Gat pully dostuň bar eken. Ay. Pulu yoklay menden kardal gitti. Berilen madiya ejem yaranok diye. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nonu. Be. Näetme? Hawa. Şoňa denli bilet bilemzok. Ödeme menden 70 000 mandally bergilen madi. Ýa-ni ejem yaranok diýip 20 000 mandal gitti. Zordan ýetberen bolmaly da. Ya men berenlemi we oturmka. Näme diýseňem soňky wagtda pul tutdy şol. Näetme? Mena algymalaryn sen aýtgan näme tädil kılýar? Ay aýsam, jaýym remont etjek bolýan. Rahatma ýok. Gat pully dostuň bar eken. Ay. Pulu yoklay menden kardal gitti. Näme diýseňem pully dost şol. Awada da görünür nonu. Alo. Rahat qowmy? Haw han. Guruşullu. Qowmay han. Yaxşı, sağlıkmı? Rahat batdyma men, gayrat et, kömek et. Kömegem etme, maňa artyk zat gerek däl. Maňa alanja puluny aýtardam bolýa. Ay dost, berip bilemok häzir işler. İsa çykmazmy? Men gyssanýan dost, bir man şu wagt. Gayrat edäýdi. Men senden öz adım soraýan, artyk zat gerek däl. Dostcan, berjek gelýemoga. Ýöne şu wagt däl. Pul ýok, gury. Ay dost, görýäsli, geýinen molşoň oturýança ýerleň öňki gury adam meňden ok. Ay bolýan wagty edilenje zat da dost. Men senden algymy soraýan.
Öýüm tatmaly, başga lazım ýok. Köçädiň alýan. Men şu pul bolmasa. Düşünäýdi. Ya bir gram ýüregiň agran okmay, alanda berer ne ballyňa? Dost, bu ýagdaýa her kimin öz garaýşy bar. O näme diýdiňni? Men siz üçin gadanamok. Özüňe özüň bar. Pul beren bolsaň, ýüregiňe agyryp berdim. Emme kişiň ýüregi agyrmaly bilen zat ýok. Ha, şeýlemi? Bolýa. Sağ ol. Ay, bolýa. Şunu täzastym. Tuğulum. Hawa, barlamak üçin getirdim. Alın. Al. Çörekli bolsun Hancan. Barlar sonu. Ha. Evet dostum, bu da Melya. Gelýär. Ana grassa oğlum. Dadaklı yerdi da. Bu näme? Öçüfene çıraňy. Ýa-ni düşündirip aýtdyma, sana pul ýok. Näme bolýar? Düş. Minnettar. Pulun özüre hadyr. Näme diýäňe? Näme bolýar? İdilden atýança wagtym bar rahat, pul getirmeden başgaça uğraşyrys. Näme dersiň? Sana hemme zady dile getirip düşünürip durmalymy ýa düşünýärmi özüň? Şo derece gomuk bolmasaň düşünürçe wagt boldy. Ya sen çyndanam gömükmi? Düşündüm. Garaşýan onu, daňdan gapymdy. İşe bargynyň. Denýärin öýe getirmeýin, ırsyňa diýen sen. Düşündüň däm? Hawa. Rahat näme boldy? Ýollaýdyp berem. Düşünöndir öýdýäninde. Balagyna çalışmaly etdiňiz. O nertir görüberýär. Ular yüzüme zat yok sigeyim. Nazım olmalı. O esası şuguyum. Adam sınıf haklı der. Hiç kimle. Kulun olsa kapında doğru işsizler. Ular unuttular kim bilen yöratlı önünde. Üns merkezinde sadıklar manadı gelir mi? İçilmesi arzuğu tanrıyım arzuğu ettirer mi? Baksam üstünlüğün üstünden üstünlük gelirler. Beydasın insan var dost ulan dost. Hayrat et sanacadın mutluluk. Gerçek bularım direnler pulu. Ansaplı yudulun. Beydasın insan var dost ulan dost. Hayrat et sanacadın mutluluk. Gerçek bularım direnler pulu. Ansaplı yudulun. Mesgurluğuna eplep bariyerlerine sokuk koyuver. Okulun arkasında ensime tanılayan yüzlüğün adamsılık satılıyor. Kalmasa cüğler. Otuyorsun geldim. Olma ýagdaýla oturdun sagama.
Edip oturan işte açalından maňa da ýeter ha. Häzir ip bolay, özüňe soň edin aýersin. Bah. Bolýar. Nämiýär? Saňa diýen han nämiýär? Baş. Hanymyňy almadyňmy? Ulsana. İp bolan soň özüňe getirmäý. Näme bar bolup bilşiňişe? Saňa ora ýaxşy. O näme diýdiň? Bolup bilsim saňa ora ýaxşy diýen. Näme gahar menden çykarjak bolam? Ahar menden çykaryar gahar gelmedim ben. Öyle ýadygdym. Indi gaharmam geldi. Mutluýan. Sen söwüşesiň gelýär. Ýok, Onda saňa näme gerek? adam şekili gelin. Saňa näme ýaranok? İlki näme ýaraýar soru. O näme diýdiň? Kapıdan geldim. Erhir bolup çykdym, üns vermedim. Ana maňa näme ýaranok. Gelemde öňümden ahir taýýarlaba goýaňok. Soram soňam özüň taýýarlaý diýen. Ana maňa näme ýaranok. Erteden akşama çenli kankap giden adamlar bilen gurulöşüp nerwi diýen zady iň soňky derejesine çenli ýakyp gelýär. Öýe gelende de köşeşmegiň ýerine öňkü ýadyglygyň üstüne ýene de goşan näme näme ýaranok. Men öýe diýen janmak üçin gelýän. Sen meni tenemek üçin näl? Ya adam aýtyn. Men aýadym dilbetdirden durmuşdan. Gayrat et işimi tükläy, gayrat et nahar taýýarlaý, gayrat et plan işimi ýuway. Paçana çennaý. Bire tanarsa da wagt boldy. Beray maňa şo duýguny. Menem bir şulydy bir aýal adamyň barlygyny duýuýyn. Beray maňa şo duýguny. Men sana bir ýeriň hatiratyny goýdum ýadym. Ay bolýa kakadyň hatiratyny goýdum. Ay bolýa ejeriň hatiratyny. Ay bolýa agaz wadyr köpçülikde gowy diýär bir aýal dogany ýady gaçyp howlup gaýdypdyr diýdiler diýip. Şolar üçin bir goýdum aýnýa. Utordy adam. Adam utordy maşgalaňdy. Men sana şu zatları aýdyp ýadym o, Hudaýba. Saňa diýdirip etirjek boldum. Tagarmy tatan almaýjak boldum. Men ýekede ýaşaý bilýän. Ähli zat diýildi mätäs bolup geçdik. Ne bir ýyl saýjyk bolýar, ne bir ýyl naharyp bolýar. Ne de bir ýyl mehr duýup bolýar. Bar soň, bar mehr şu telefonu. Ne? Aldım sana da. Salamu aleykum ece. Gelin oğlum. Sağlık mı içerler kovmuyor? Şükür. Geldim ece. Gel otur geç. Oňatmaýag daýlan. Näme ýüzüň salyk? Keypin ýoklu.
Ayece bu orada yana. Ayt. Dinläbe başaryan oğlum. Ejen gowy dinleýijidir oğlum. Ece qowty dinleme. Yeni geldiň bile söýüşdiňmi? Ha? Qaharma her zat diýdim ece. Diýenin hayırdır oğlum. Awwa, arasynda diýmeli ýeriňem bolýa. Ýöne gaharyňa ýeke taşlap çykyp gaýtmaly ekeniň oğlum. Olam dogry ece. Ýöne şu söýügi diýen mal bir zat tapdym ece. Sen diýen almal kelim. Ýalňyş aýdym öýdä şu gedege. Ejeňem dünýä ikinji gedek gelenler oğlum. Bilip bolanak. Senem okunup oturma. Yine şonyň ýagşydyr. Han sen gaty öwdüň aýa jony. Men sana aýtdym oğlum gynanyp oturma diýip. Arada daýdan aýtdy. Baran öýünden ogurluk edipmiş ogyz. Ine maskaraçylyk oğlum. Tövbe estağfurullah. Ýat ýerden gelinip getirýän olan beýse kyn bolýar. Olan beýse kyn bolýar. Sen şoň üçin şükür etde geliniň bilen oňşy ber oğlum. Hiç ýerde de artyk zat ýok oğlum. Düzelip durma oğlum. Owa. Düzelipdir. Nire gitsin? Sen yönü darıgan bolýan oğlum. Gelinim goğudur oğlum. Bolýa da maýny ýer getirdi ýa ýüreğinece. Ýa badym kady. Sen mara, mal şunu. Muna mal. Market zat diýip görmede günü öýüňe bar. Bolýa ja tag bol taman otur. Jigimele salamaýt. Bar oğlum sagaman var.